Döwlet başdanymyz arkadagyly gahrman serdarymyzyň şah serpaýy bolan täze ýokary derejeli döwrewap ak awtologlar tüýsürekden hoşallyk bilen kabul edilip, olar halkymyzyň gadymdan gelýän asylly däwine görä ak un sepelip alyjylardan ýyly we ýüzärlik tutuldy. Munyň özi häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň we arkadagyly gahrman serdarymyzyň tagalalarny netijesinde asyrlar aşyp gelýän ýaşy desurlaryň häzirki döwrüň ruhyna qywap ösürilýändiginiň we dowamaty atarylýanygynyň nobatdaky beýanlar. Öňde durýan maksatlary ýetmek hemde wezipeler berja etmek uğruna döwlet başdanymyz ul alady dep hemme zerur şertler üçin edýär. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolanýan idaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek maksady bilen sowgat beren BTD awtologary maksada gönüktirilen işleri üstünlükli alyp barmagy hemde öňde goýulan wezipeleri ýokary killi we öz wagtyny bildirilýän talaplara laýyklykda ýerine ýetirmäge uly ýardam berer. Täze awtologlarda döredilen mümkinçilikler häzirki zamanyň ösen talaplaryna we ýokary halkara görkeçlerine laýyk gelýär. Munyň özi ýurdumyzda adamlaryň öňdürjülükli işlemegini gadanmak boýunça döwlet derejesinde edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolanýan idaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek maksady bilen täze awtologlary kabul edilenler gahrman arkadamyda we arkadagyly gahrman serdarymyda tüýsürekden hoşallyk bildirip, tükönüksiz alkışlaryny aýdýarlar. Hemde janlarynyň hemişe sag ömürleriniň uzak alyp barýan giňerimli işleriniň mundan beýlegem üstünlükleri beslenmegini ardy edip öňlerine goýulan wezipeler doly we bir kimsiz berja edip, watanymyzy gulletip ösdürmekde tagalalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inanýarlar.